Salam dostlar, Psiphon kanalına hoş gördük. Size şunu görkezjek videom vpnler hakda bolar. Yani taze videomuzda Türkmenistanda isleyan 5-6 tane vpn her kim bir-birinden gorkozýar. Men bir video edip hemmesini gorkozaýyn dostlar. Acyanlar barasyny köpüsi acya. Acyanlaryny gorkozaýyn. Sen bulan barysy marketde badyr. Youtub VPN, unutman, open VPN, Psiphon Pro, Psiphon Bolt VPN, hotspot shield, outline, Bolt VPN, gönç seriyası, barmançık, Bolt VPN, Bolt VPN ýazýan, ne gön ölçükge gönçüni alyp bilersiňiz. Ýöne başga başga görnüşleri hem bar eken. Onu zat etseňiz, onda gönçü geldirdik görnüşlerini. YouTube VPN, VPN, Open bilen hemmesini YouTube'dan we Play marketden alyp bilersiňiz. Dostlar, video geçmezden öňe başladyk. Ýöne VPN'le görkezmek hem kanalymyza ağza bolmagy, like basmagy hem unutma. Birinji YouTube VPN'e başladyk. Dostlar, köpüsi hemmesi ýa YouTube acya, YouTube VPN girilişi. Birmunçuk YouTube VPN'e girýäňiz. Näşe çıkýar konu smart location. Aşağıdan smart location'ı durýar. Açılmasa özüňiz United Kingdom diýen ýurduna goýup hem işlet bilersiňiz. Buna ilk savasya ana işle uğradı. Birmunçuk YouTube'a yer görelin. Biraz hayal işleýär. Yani YouTube'a mı işleýär? Görüşüňiz ýaly. Moda blogdan çıkmak diýär. Hemme videolar açılıp dur görkezýär. Instagram açanok medil ona bilemek. Özüňiz barlap görüp bilersiňiz. Bundan birmunçuk alyň. Doňa damrançyk. Inni YouTube işledi. Görüşüňiz ýaly. Inni VPN işletip görelin. VPN girýän Play marketde ba. Gön girýän içine açylışlar ýalak. Kynal işletmek gön öýe işleýär bir girsin. Gön girýän açýan knopkasyna basýaňyz. Reklama da çyksa kapada basyň. Bol birazçyk loading please wait diýip garaşýar. Birazçyk connecting diýär. İşlemedi. Bir kere geçseniz özüm işleyedi. Ay bu işlemese başka da işleyenler bazı olsa görkedeyin. Barım çıktırım. Reklamı görkediye köprek yönü işleye. Ana aşağı taksiyedin görüyorsunuz işleye uğradı. VPN işleye. Bir işlemese dostlar ol işleýär. Arkaýyn görüp bilersiňiz videony. Görüşüňiz ýaly mod YouTube'a mı işläp dur. Täzeden edeýin. Biraz agruska berýär. Ana täzeden işläp dur. Häzirki izini görkezýär zat diýseňiz. S++ de herkide şu ýok. Görüşüňiz ýaly işläp dur YouTube'a. Hop işleyen VPN ba edil intrada yani hemmes intraça işlemeýär. Intra VPN gaty gowy işleýärdi. Intra açylarmy? Ay oňa ýöre video goýýar. Isleseňiz intra açylarmy, haçan açylar diýenler ba bolsa maýalyň men goýýar videosy edil toşny wagty belli ýöne. Open VPN işleýär. Ýöre tamam iyi bermeli zat çaşwa imodan gerek bolsa maýalyň nomerym men aşakda komentarda nomerym goýup geçer. Open VPN işleýär. Olam YouTube'a açýar. Ýöne bu gaty gowy işleýär Open VPN. Men pikirimçe gowy hemme VPN ýa intra ýaly işleýär edil. Görkezip dur hemme zadyny. Hemme da işläp dur. Görüşüňiz ýaly. Psiphon Pro görkezdim. Psiphonam işleýär Bolt VPN. Psiphon Pro'nu görkezmedik bolsam häzir görkezýär. Bolt VPN girýän göni öyle connected işleýär. Connecting'e basýan, connecting durýar. İşlemese beýleklere görüp bilersiňiz. Birmunçuk bu näme diýär.
Go it, know it, points. Premium leken bol. Yok oyuncu işleyen helce. Ay böyle dostlar bula işleyen ok değil. Zato helki 3'üsü işleye. 3 VPN işleye, 4 VPN hotspot işleyen ok. Bay onun barlak gorun işleye dediler. Bunun için account açmalı iken yanlışmasam. Yok açmalı iken gönül işleye. Tamam vasiyaz. Han bulan işleni. Biraz karışmalı. Yani seyetin karşısına seyetin yok orada. İşe buğradı mı? Men tabi open ulan korumak yani işleye diyen sonlar men size aitken. Bunu en köp araştırıyorum. Ya bula premium diyorlar. Doslar şu işleye, ona işleye dönüyen hotspot ulan korumak yani ödünüz barlap. Ulan bilersiniz. Psiphon marketde. Psiphon'a gönürdünüz giriyor ama iyi içeri etmez zaten yok. Psiphon bu uygulama bağlantısı diye başka. Başla. Beyle kupene iş yaptırka ösür diye daran yok bir şey. Biraz karışmalı hotspot hovi Psiphon'u. Ayırdınız opş görüp iş et bilersiniz dostlar hem OPM işleye. Ol işlemese open işleye, open işlemese nun işleye, nun işlemese outline kodlar bayan nedir bu amenne yok. Yani gerektiyse ama modern yazın ben taptım size yazar. Elce işleyediler. Biraz karışmalı. Son yine durduravasyan, başladavasyan yeni işleye. Kağıt ötçeye işleye, ötçeye möçen okbedir bilemek yani işleye köplönç. Mene soğupayan Psiphon'lun yandına. Ya da Pron'lun yan yaş Psiphon'un ödünlun yan. Instagram açya soğupayan. Bir mınçık asılsın şey. Bunlar ne diyor? Elce işletler şey. Suat ne işlen ok. Durduravas, başladavasdan işlemeler yasıl. Biraz köprak karışmalar son da. Hani işlet dostlar. İşleye, vpnler. Söz yok. Ops telefon Wi-Fi'nin seyedine biraz güçlendirmeli zat diyen olsanız onun videosunu koyun yani güçlenmesi yukarı kana tizlik gidip durandır sonra görközü sudet bilerin gerek diyenleriniz bazı aşağıda komentarıyla yazın ne YouTube işlep tur dostlar outline pen kod diye ölçünürler olay aynen hemmesem görközü tur dostlar ne başka da outline pen kodu zadi gerek olsa başka da sizleriniz olsa komentarlarda yazın bana neme gerek olsa başka da ne programa neme sorarsanız gelen olsa oyuna değişir zatları hemmesem soran men hemmesine cevap verir videonun halan olsanız like koysun kanalımıza ağza olmayı hem unutmayın bu vpnler hem dostlarınızla paylaşın her kim işleyen bilsinler dostlar hoş sağ olun.